Liwap vilayatynyň Dargana tetrabynda çağlaryň arasynda sary getirme keseli ýaýraýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Liwapdan habar berdi. Darganatada gepatit wirusy sary getirme keseli mewjud. Esasan çağlar keselleýärler. Häzirki wagtda etrap hassahanasynyň ýokunç keseller bölüminde yer ýok. Çağlaryny hassahana eltip yerleşdirip bilmeýän adamlar kän diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy aýtdy. Habarçy bu barada anonim şertlerde gürlen yerli lukmanlaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Lukmanlar mekteplerde 1-nji çärekden soňky dyn jalşyň tamamlanyp okuwlaryň gaýtadan başlamagy bilen gepatit wirusu ýokuşýan çağlaryň ençemi esse köpeljekdigini duýdurýarlar diýip habarçy belledi. Yerli lukmanlaryň aýtmagyna görä sary getirmäniň ýaýramagyna sebitde adaty ýaşaýyş üçin zerur bolan arasaçlyk şertleriniň, kadaly agyz suwunyň, kanalizasiýa ulgamlarynyň, zirdi bil dökülýän çelekleriň ýokdugy belli bir derejede sebäp bolýar. Deýkeşler arasalanman, deý suwlar köçelerde porsap ýatýar. Olarda çağalar barıp oýnaýar diýip yerli lukmanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçy talabalaryk saglyk bejergisini alyp bilmeýändigi sebäpli saglyk ýagdaýlary agyrlaşýan çağlaryň hem bardygyny aýdýar. Ol muňa ketelhanada ýeriň ýokdugynyň, şeýle-de döwlet tarapyndan mut berilmeli dermanlaryň berilmezliginiň sebäp bolýandygyny belleýär. Etrap ketelhanasynda çağlar üçin mut berilmeli dermanlaryň tas ýekejesini hem bermeýärler. Holosas siroby 200 manat, Essential Forte dermany 600 manat we Apkosul dermany 255 manat bahalanýar. Häzir sary getirmeden bejerge almak enatalary ortaça 3000 manata düşýär. Köp maşallaryň bu puly tölemäge maddi mümkinçiligi ýok diýip habarçy gurrun berdi. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Darganata etrap hassahanasynyň we häkimliginden şeýle-de saglyk bölüminden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda giň ýaýraýan ýokunç keselleriň statistikasy barada resmi derejede maglumat berilmeýär. Şol sanda WIC, SPID, gepatit, inçe kesel we beýleki ýokunç keseller bilen ketellänleriň sany köpçüligi el ýeterli däl. Muaramazdan Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ýaýraýan ýokunç keseller barada wagtyl habar berýärler. Geçen ýylyň oktýabrynda ýurt boýunça hususanda Daşoz, Liwap we Ahal vilayatlarynyň ýaşaýjylarynyň arasynda sary getirme keseliniň giň ýaýrandygy ma'lum boldy. Liwapda sary getirmäniň nowatdaky gedek ýaýraýandygy baradaky maglumatlar türkmen häkimetleriniň tutuş dünýäde giňden ýaýran koronavirus pandemiýasy bilen bagly ýurtda ýekejede ýagdaýyň hasaba alynandygyny habar bermeýän mahalyna gabat geldi. Saglyk howpsuzlygy boýunça geçen ýylyň oktýabrynda çap edilen global hasabata görä Türkmenistanyň ýokunç kesellere we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçilikleri çäkli bolmagynda galýar. Ýadro wehimleri inisiativasy bilen saglyk howpsuzlygy boýunça John Hopkins merkeziniň hemde The Economist maglumat bölüminiň geçiren barlyklary esasyna taýýarlanan hasabatda Türkmenistan bu uğurda 195 ýurduň arasynda 135-nji orunda yerleşdirildi.